Türkmenistanyň prezidenti 18 martda Köpetdağyň eteginde harby we hukuk goraýjy edaralary degişli kömekçi hojuluklarda alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Bu tanışlyk adatlygyň goşunnaky aşlyk we korrupsiýa barada 10 martda çap eden habarynyň bir hepde soňundan geçirildi. Emma TDH-nyň habaryna harby bölümlerde emele gelen agyr ýagdaý barada hiç bir söz aýdylmaýar. Adatlygyň habarçylary goşunna dowam edýän aşlyk, korrupsiýa we zorlukly wakalary barada ilgiderli habar berýärler. Türkmen häkimiýetleri söz çykan maglumatlary açyk reaksiýada düşündiriş bermän, adatça ýagdaýy ýumurlamak üçin prezidentiň ol ýa-da beýleki harby bölümeden sapary, ol ýerde gurulan döwrewap aşgany we eskerleriň ýyly çörek iýmek mümkinçilikleri barada habar berýär. Harbylaryň Köpetdağyň etegindäki kömekçi hojuluklaryna edilen sapar barada taýýarlanan telereportajda hem adatlygyň esker aşlygy barada çap eden soňky maglumatlaryny gaýtaklaýyn ýalana çykarmak synanşygy duýulýar. Adatlygyň habarçylarynyň goşunnaky ýagdaý barada beren soňky maglumaty mundan öň şertleri beýleki bölümlere garanyny ganimat hasaplanan harby bölümlerdäki ýagdaýyň hem agyrdygyny tasdikleýär. Mysal üçin Aktepe'de yerleşen falanca bir we Büzmeýinde yerleşen falanca 2 atly gizlin harby bölümlerde de eskerler sözüň dolmansyna aşlyk çekýär diýip ýagdaýy gowulýan çeşme adatlygyň habarçysyna aýtdy. Bu harby bölümleriň ikisi de ahal sebitinde prezident köşkünden we Goranmak ministrliginiň binasyndan uzak bolmadyk aralykda yerleşýär. Anandar çeşmenin tasdiklamagyna görä eskerleriň iýmiti diňe şugullanýar. Käşir we ýarma atylan çorbadan barat. Başga naharlar seýrek bolýar. Şeýle de eskerlere sabun we diş ýumak üçin pasta berilmeýär. Olaryň içki eşikleri köne diýip adatlygyň habarçylary goşunny ogullary gulluk edýän enatalara salgylanyp habar berýär. Adatlyk bilen anonimlik şertinde uğurlaşan 55 ýaşly synçy esker aşlygynyň öňräkden bäri açyk sırdygyny, ýöne pandemiýadan odal goşuny, esker ogullary we öz gözipesini bir kanun gazanç üçin ulanmaga barhaken ýykyn edýän serkerdeleri gönü mansyny esasan enatalaryň eklendigini aýtdy. Bu aýdylýany adatlygyň öňkü ýyllarda esker aşlygy barada çap eden habarlary hem tasdik edýär. Türkmenistanyň Goranmak ministrligi bu maglumatlary hiç wagt inkar etmedi. Ýurtda ýokdugy aýdylýan COVID-19 çäklendirmeleriniň güýçlenmegi ýyl boýy esker ogullara ady görünümlerini, olaryň serkerdelerine sowgat taşıyan enatalaryň ýoluny ýapdy we goşunnaky aşlyk soňky aýlarda öňkü ýyllarda görülmedik derejesine baryp ýetdi diýip Aşgabatly synçy sözüniň üstüni ýetirdi. Berdimuhammedow geçen ýylyň iýun aýyna öňkü prezident Sapar Muratniýazowyň türkmen goşunyny synak eden tejribelerine dolanyp harby gullukçylary we ýaşlary gök bakçy önümlerini öňdürmekde peýdalanmak planyny eglan edenne hem esker aşlygy dowam edýärdi. Onuň harbylary gök önüm ýetişdirmekde, müreppe gaýnatmakda ulanmak plany geçen ýylyň ýanwaryndan güýçlenen ýeralma bolçulugyny döretmek talaplary bilen utgaşdy. Şu aralykda howanyň ilki maýlap soň aşy soğumagy netijesinde ekilen kartoşka tohumlary gaýlandy. Ýergullan meýweli baglaryň berjek katylyny uludýan ýetdi. Emma prezidentiň saparyny harbylaryň kömekçi hojuluklaryna ekilen ekinlere şol sanyny meýweli baglary aşy soğuk howanyň nähili täsir ýetirenligi aýdylmaýar. Türkmenistana da sarı yurtlarda galan Türkmen raýatlarynyň nowatdaky tapgyr getirilip, olary ýurdun Türkmenawatdaky itaty karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Aşgabatda ýaşy 60-dan geçen raýatlary ýurdun özünde resmi taýdan hasaba alynmadyk Xitay vaksinasy tanjym edilýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň Sağlyk Ministrliginiň sosial ağırlygy saklamak we ýüz maskalaryny dakynmak baradaky duýdurşyna garamazdan Nowruz bayramynyň öňü sirasynda bu talaplar berja edilmezden Türkmen telewizionyasy üçin bayramçylyk reportajlary düşürilýär. Türkmen häkimetleri ýurtda ölüm howply COVID-19 ýokunjunyň ýeke ýagdaýyny henüz hem hasaba almadylar. 17 martda Täjikistanyň
Türkmenistana ýörüýte gurnulan uçary bilen 175 türkmen raýaty getirildi we olar şol wagtyň özünde 3 hepde möhlet bilen Türkmenabatdaky karantin zorlugyna ýerleşdirildi. Azatlyň Twitter'däki saglyk pudugundaky çeşmesiniň maglumatyna görä getirilen raýatlaryň arasynda durly ýaşdaky adamlar, şol sandy studentler, çağaly eneler hem bar. Azatlyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan çeşmäniň sözlerine görä uçur biletleri daşary ýurtlardan getirilen raýatlaryň öz hasabyna satyn aldyryldy. Resmiler ilki Tajikistan'dan itirilmeleri raýatlaryň hosarlaryna Türkmenabatyň aeroportunyň kassalarynda öz hasaplaryny bilet satyn aldyrdylar. Olar uçury minmeli raýatlaryň adyna elektron petek hökmünde hasaba alyndy. Häzir daşary ýurtlardan ýene raýatlaryň getirilmegine garaşylýar. Olar hem biletleriň pullaryny özleri tölemeli bolarlar diýip howpsuzlyk aladylar sebäpli atdyrmasylyk şertinde tökbetdeş bolan çeşme bellidi. Azatlyň ozalda habar berýärli türkmen häkimetleri daşary ýurtlardan raýatlaryny getirmek planlarının çäginde Türkmenabatdaky karantin zorluklarynyň gerimine giňeldipdi. Bu aralykda Türkmenistanda ilatyň COVID-19 keseline garşy vaksinasiýasy dowam etdirilýär. Any paýtagtyň yerli poliklinikasyndan jaň etdiler we koronavirusy garşy vaksina tanjymy üçin aprelde ýazga durmagy teklip etdiler. Any kaýsy vaksinanyň uruljakdygyny soranymda saglyk resmiýeti ilk jogap bermekden ýüze ursa-da soňra Xitay vaksinasynyň tanjym ediljekdigini ma'lum etdi diýip 60 ýaşlarynyň ortasyndaky pensionerlaryň biri 19 martda Aşgabatdaky habarçymyza gurrun berdi. Ýatlatsak ýanwarda Türkmenistan bir wada 2 tane Rus vaksinasyny resmi hasaba aldy. Şeýle-de bütün dünýä saglyk guramasy tarapyndan maslahat berilýän beýleki daşary ýurt vaksinalaryny we dermanlaryny öwrenmek hem hasaba almak planlaryny eglan etdi. Emma Türkmen häkimetleri ýurdu martyň başynda gelendigi belli bolan Xitay vaksinalaryny resmi hasaba alandygyny we ulanýandygyny ma'lum etmedi. Habarçymyz häzir paýtagtyň beýleki saglyk nokatlarynda hem esasan ýaşy 60-dan geçen raýatlara vaksina tanjymlarynyň urulýandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä vaksinasiýa ara 20 gün salanyp 2 tapgyrda alınıp barylýar. Şeýle-de tanjymyň öň ýany raýatyň gan basysy we öýküniniň gowrumy öwrenilýär. Türkmenistan koronawirusyň tutuş dünýäde pandemiýa edilip eglan edilmeginden bäri bir ilçemeti wagtyň geçendigine, şeýle-de ýurdun içinden bu ýokunja ýolugýanlar we ondan helak bolýanlar barada syzyp çykan maglumatlara garamazdan häzirki gün içinde COVID-19'un ýeki ýagdaýyny hem resmi taýdan hasaba almady. Sol bir wagtda Türkmen häkimetleri ýokunç keselleriň öňüni almak diýen düşündürüş bilen ýurtda durly çäklendirmeleri maska rejimine girdi. Saglyk saklaýyş we derman senaty ministrligi hem raýatlaryň sosial arlygy saklamagy we gorug maskalaryny dakynmagy barada duýduruş çap etdi. Emma ölüm hoply virusyň ýaýramagynyň öňüni almak üçin girdilen bu talaplaryň döwlet mediasy üçin düşürilýän propaganda ähengli reportajlaryny öz içine almaýanyna çalym edýär. Azatlyň mardaky habarçylarynyň berýän maglumatyna görä bu günler 21 martda bellenilýän Nowruz bayramyna gabatlanyp hiç ýyly öňüni alys çäherleri berja edilmezden raýatlar sultandy büdjet işgärleri telereportajlarda video düşmäge mejbur edilýär. Marynyň Owuthan etrawynyň çölünde Nowruz bayramynda telewizionyada görkezmek üçin ýasama bayramçylygy gurnadylar. Muňa ýol ötün Türkmen gala, Murgap, Owuthan etraplaryndan ýüze golaý adam, sultanda folklor toparlary, çağalar we büdjet işgärleri mejbur gatnaşdyryldy. Çölüň içinde ir saat 8-den 2-nji saat 18-e çelini ayak üstünde durduk. Bular ýaly wakalarda adatça bolýaly ne iýmit bilen üpçün edildi, ne de zerur hajatlar üçin mümkinçilikler ýola goýuldy. Göz üçin gadan ataran boldular, emma hatda çağalara hem dadymlyk hissat bermediler diýip eferde adynyň asyr diýilip üýtgedilip tutulmagyny soran bu çäre mejbur gatnaşdyrylanlaryň biri 18-nji martda habarçymyza gurrun berdi. Asyr çäre gitmekde ýüze urýanlara edarlarynda düşündürüş ýazdyrylýandygyny, şeýle-de iş ýerinden gowmak bilen haýbat atylýandygyny belledi. Ol çäranyň dowamynda adamlaryň arasynda sosial arlygyň berja edilmeýändigini, şeýle-de hiç kimden gorug maskatyny dakynmak barada talap edilmeýändigini sözüne goşdy. Ýoksa mundan ozalky maglumatlarymyzda polisiýanyň köçelerinde maskasyz adamlary saklap, olara jerime töletdirýändigi bellenipdi. Türkmenistan özünde hiç bir koronavirus ýokuşmasyny resmi taýdan hasaba almady. Emma tazyp çykan maglumatlar soňky bir ýylda ýurtda ölüm hadisalarynyň adaty ýyllardakydan has görülendigini, hastahanalarda ýogulanlaryň jesetleriniň plastik haltalarda açmasyzlyk şerti bilen berilýän halatlarynyň az däldigini görkezýär. Galy berse-de prezident Gurbanuly Berdimuhammedow fevralyň aýagynda eden çykyşynda hiç ýyly goşmaçy jikme-jik maglumatlary bermezden COVID-19'un Türkmenistanyň halkyna hem
gara sılmadyk, ören sılsyrymly ýagdaýlary ýüze çykarandygyny boýun alypdy. 21-22 mart günleri Türkmenistan milli bahar bayramyny belleýär. Bayramçylygyň öňü syrasyny häkimetler bayramçylyk güni telewizionyda görkezmek üçin öňünden köpçülük çärelerini urnaýarlar. Şeýle çärelere büdjet işgärleri we mekdep okuwçylary mejbur gatnaşýarlar. Köpçülük çärelerine sosial aralygy saklamak we maska giýmek ýaly kesel ýaýramagynyň öňüni almaga niýetlenen düdügünler berja edilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy şeýle çäreleriň biriniň Mar welaýatynyň Ogulhan etrawyna geçirilendigini habar berýär. Bu çäre ýoly tön Türkmengala, Murgap we Ogulhan etraplarynyň büdjet işgärleri çekildi. Geçen ýyllarda bolşaýaly Nowruz bayramyna telewizionyda görkezmek üçin ýasama bayramçylyk suraty düşürildi diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Çäre etrawyň bir çolo çöllük ýerine geçirildi. Mekdep okuwçylarynyň we edary işgärleriniň gatnaşan çäresine folklor toporlary çykyş etdi. Büdjet işgärleri tomoşaçy boldy. Habarçynyň maglumatlaryna görä çäre gatnaşanlaryň ählisi diýen ýaly milli eşik geýmel edildi. Büdjet işgärleri ýer sagat 8-den öýlen sagat 6-çylny telewizionyda görkezmek üçin gurnalan çärede boldy. Büdjet işgärleri hemişe bolşaýaly bu çäre mejbur gatnaşdyryldy diýip bir işgär gurrun berdi. Ulak gün aýagy üstünde bolmaly boldyk. Bize günortan sagat 12-çäni syomkanyň guturjokdygy aýdylypdy. Biz ýanymyzda ne içmäge, suw ne de iýmäge çörek aldyk diýip bir çäre gatnaşyjy gurrun berdi. Ol ýerden gaçyp gaýtdan adaşmakdan başga çäre ýok diýip ol çäreniň çolo ýerde geçirilendigini sözüne goşdy. Türkmenistanyň köpçülük çärelerini büdjet işgärlerini çekmek däp boldy. Ogulhan etrawyna gurnalan çärede çağılar, gaty kösenler diýip beýleki bir çäre gatnaşyjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä çäre gatnaşmaly edaralary vilayet häkimligi saýlaýar. Saýlanan edaralar ýörüýte sanaw düzüp işgärlerini mejburi ýagdaýda çäre uradýar. Çäre gitmekden boyun gaçyrýan adamlary işden gowmak haýbat atylýar. Habarçy Ogulhan etrawyna gurnalan Nowruz çäresine garaýlaryň gurulanyny, ol ýerde dürli milli tagamlaryň bişirilendigini, ýöne olaryň çäre gatnaşyjylary şol sany çağılary hödürlenmändigini habar berdi. Gal bersede bu çäre häkimligiň buýrugy bilen diňe bir günnäl bir näçe gün dowam etdirilýär. Bu çärelerde aralygy saklamak we maska giýmek düdügünleri berjaý edilmeýär diýip bir büdjet işgäri habarçy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Bu aralykda Lewap welaýatyna da şuňa meňzeş çäreler ýaýwanlanýar. Lewapda bayramçylygyň batawatına görülýän taýýarlyklar büdjet işgärlerinden we beýleklerden pul ýynalmagyny, hemde welaýatyň uly magistral ýollarynyň kenarlaryna agaç nahallaryny oturtmak çärelerini görülýän taýýarlyklary öz içine alýar. 20 mart günü welaýatyň uly magistrallarynyň kenarlaryna müňlerçe diýip bag ekmek üçin taýýarlyk görülýär diýip bir Lewap ýaşaýjy Sadatlyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä häkimetler Lewapyň ähli edaralarynyň işgärlerinden şol sany telekeçilerden olaryň aýlyk girdijileriniň esasyna 100-300 manat aralygyna pul ýygnady. Şeýle-de Fara we etrawynyň 6-njy klassdan ýokary mekdep okuwçylaryna agaç nahallaryny getirmek tapşyryldy. Farapda 6-njy klassdan ýokary ähli mekdep okuwçylaryny 10 sany bag nahalny getirmek tapşyryldy diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçy welaýatyň magistral ýollarynyň kenarlaryna geçiriljek bag oturtmak çäreleriniň telewiziony üçin suraty düşürilmegine garaşlýanyny habar berýär. Galy bersede agaç ekmek çärelerine taýýarlyk işleriniň çägine welaýatda ençeme hususy tehnikalar we döwlet ýeçiligine suw daşaýjy maşinlar mejburi işe çekilýär. Her ýyly milionlarça bag nahal ekilse de Türkmenistana täze tokoýlar göze iýilmeýär. Öňkü bar bolan tokoýlar hem göwrümi gitdigi çekişelýär. 30 ýyl bäri ekildi diýilýän baglar hakykat bolan Sputnikden seredilende Türkmenistan ýaşyl reňkde görnördi diýip bir ýerli ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmen medeniýet her ýyl Nowruz bayramçylygyna ýurtda milyonlarça diýip agaç nahallarynyň oturdylýanyny habar berýär. Bu aralykda paýtagat Aşgabatda da mekdep mugallimleri Nowruz çäresine gatnaşmaga mejbur edilýär. Azatlyga gelip goşan bir videoda milli libaslarda awtobusa minýän aýarlary görmek bolýar. Habarçy olaryň Nowruz çärelerine ekidilýändigini habar berdi.